2020-nji ýylyň halkara wakalaryna gysgaça synymyzy dinleýärsiniz. Tarihigden 2020-nji ýylyň 3-nji ýanwarynda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Mike Pompeo Washingtondan CNN telekanalyna video aragatnaşyk arkaly baglanyp, şoluny ýerden Bagdadyň çetinde Iranyň Islam revolýusiýa sakçylarynyň täsirli komandiri Qasim Suleymanyny öldüren ABŞ-nyň pilotsuz uçurunyň howa darbasy barada çykyş etdi. President Trump's decision to remove Qasim Soleimani from the battlefield. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Qasim Suleymanyny söwüş meýdanyndan aýyrmak baradaky karary Amerikalılaryň janyny halas etdi. Muňa hiç şili şüphe ýok. Ol sebitde yüzlerçe bolmasa da onlarça Amerikalynyň janyny howp astyna saljak çäreleri görmegi, onuň beýan edişi ýaly uly çäreleri görmegi işçiň planlaşdyrýardy. Munyň gutulysızdygyny bilýäris. Bu biziň karar kabul etmek prosesimizde itergi beren aňtaw netijelerine esaslanýar. Iranyň Islam revolýusiýa sakçylarynyň howa giňişligi baradaky bölüminiň başlygy Amir Ali Hajizade 11-nji ýanwarda Tehranda geçirilen medeniýet ýygnynda çykyş edip, Iranyň howa goranyş güýçleriniň 8-nji ýanwarda Ukrainanyň howa ýollary kampaniýasynyň ýolawçy uçuruny Tehranyň howa menzilinden uçurnan gysga wagt soň goşudyrnak içinde ýalňyşlyk bilen atyp gaçyrandygyny aýtdy. Eğer xapt hataý bude, ýeki az anonslar ma xapt hata kerde. Çon der niruhay tahta amr. Eger ýalňyşlyk goý berilen bolsa, bu ýalňyşlygy garawullarymyzyň biri goý berdi. Şol garawul biziň tabynlygymyzda bolan üçin biz onuň üçin jogapkärçilik çekýäris. Biz jogapkärçilik çekmelidirs diýip Hajizade aýtdy. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň baş müdiri Tedros Adhanom Ghebreyesus 30-njy ýanwarda Jenewada geçirilen medeniýet ýygnynda koronawirusyň global derejede ýaýramagyny halkara aladasy bolan jemgyýetçilik saglygy bilen bagly adatdan daşary ýagdaý diýip elan etdi. I'm declaring a public health emergency of international concern over the global outbreak. Men täze koronawirusyň global derejede ýaýramagy bilen bagly halkara derejesinde alada bildirilýän jemgyýetçilik saglygynyň adatdan daşary ýagdaýyny elan edýärin. Munyň esasy sebäbi Hytaýdaky wakalar däldi, beýleki ýurtlardaky wakalar bilen baglanyşykly. Iň uly aladamyz wirusyň has gowşak saglyk ulgamlary bolan we bu mesele garşy durmaga taýin bolmadyk ýurtlara ýaýramak mümkinçiligi bilen bagly diýip Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň baş müdiri aýtdy. ...2020-nji ýylyň halkara wakalaryna gysgaça synymyzy dinleýärsiňiz. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň baş müdiri 11-nji martda Jenewada geçirilen medeniýet ýygnynda hem çykyş etdi. In the days and weeks ahead, we expect to see the number of cases, the number of deaths. Öňümüzdäki günlerde we hepdelerde hadisalaryň sanynyň we ziyan çeken ýurtlaryň sanynyň hassa ýokarlanmagyna garaşýarys. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasy bu wirusa gije gündüziň dowamında syn edýär we biz onuň aladalandyrjy derejelerde ýaýramagyndan we çynlyk kaýdygyndan şeýlede aladalandyrjy derejede hereketsizlikden howatyrlanýarys. Şol sebäpli biz COVID-19 pandemiýa hökmünde häsiýetlendirip bilinjekdigine baha berdik diýip Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň baş müdiri aýtdy. Yaponiýanyň öňkü premier ministri we Tokyo 2020 Olimpiýa oýunlarynyň prezidenti Yoshiro Mori 30-njy martda Tokyoda geçirilen medeniýet ýygnynda çykyş edip, koronavirus pandemiýasy sebäpli Tomska Olimpiýa oýunlaryny 2020-nji ýyldan 2021-nji ýyla çenli ýyda süýşürmek baradaky karary elan etdi. 史上初めての大会延期でありまして、様々な問題が Bu Olimpiýa oýunlarynyň taryhynda onuň ýyda süýşürilmegi bilen bagly ilkinji ýagdaý bolup, bu babatda eýem dürli meseleler ýüze çykdy. Ýöne taýýarlyk görmek üçin seneleri kesgitlemek möhüm bolup durýar. Meniň pikirimçe täze sene babatda ir karar kabul edilmegi gelecekde taýýarlyklary çaltlaşdyrar diýip Mori belledi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel 13-nji maýda ýurdun parlamentiniň aşaky palatasy Bundestaga ýüzlenip 2015-nji ýylda bir näçe günläp Germaniýanyň mejlisine ysmaz eden kiber hüjümüň jogapkärçiligine Fancy 1 ady bilen hem tanalýan APT-28 haker toparyna ýükleýän soraga jogap berdi. Bu topar Russiýanyň GRU adly harby aňtaw gullugy üçin işleýär. Und ich darf sehr ehrlich sagen, mich schmerzt das. Auf der einen Seite bemühe ich mich tagtäglich auch um ein
Açaçan gürlesem bir tarapdan Rusiya bilen has gowy gatnaşyk gurmak üçin her gün taala edýändigim. Beýleki tarapdan Rusiýanyň içindäki güýçleriň bular ýaly işi edýändikleri barada agyr suwutnamamyzyň bardygy meni gynandyrýar. Elbetde Rusiya bilen gowy gatnaşyklar isleýändigimize garamazdan bu dartgynly ýagdaý diýip Merkel aýtdy. NASA teleýaýlymynyň alp barjysy 30 maýda Birleşen Ştatlaryň Florida ştatynyň Cape Canaveraldaky Kennedy kosmos merkezinden NASA we milliarder Elon Musk'ın SpaceX kompaniýasynyň bilelikdäki Falcon 9 raketasi kosmosa uçurulmahaly soňky sekundlary sanaýar. Bu raketanyň kosmosa uçurulmagy NASA'nyň 9 ýyllyk ara kesmesiniň we Birleşen Ştatlaryň kosmos uçuşlary üçin Rusiýa garaşlygynyň tamamlanandygyny görkezýär. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Falcon 9 ve Crew Dragon'ı çıkaran. NASA öňe, SpaceX öňe. 2020-nji ýylyň halkara wakalaryna gysgaça synymyzy dinleýärsiňiz. Çehiýanyň premier ministri Andrey Babiš 5-nji iýunda Pragada gurnulan medpuat ýygnynda çykyş edip, öz hökümetiniň Rusiýanyň Pragadaky ilçihanasynda 2 işgärni persona non grata diýip ketgitlemek, ýagny olaryň diplomatik eldegirilmesizligini aýyrmak barada karara gelendigini aýtdy. Informacja przedłożonych dukazów, które jsem obdržel od Bezpečnostní informační služby, Howpsuzlyk maglumat gullugyndan, ýagny BIS-den alan maglumatlarymda we suwutnamalarymda ähli işiň Rusiýa Federasiýasynyň Pragadaky ilçihanasynyň işgärleriniň arasynda bolan içerki göreşiň netijesinde, ýagny olaryň biri Çeх siýasatçylaryna meýilleşdirilen hüjüm barada BIS-e toslama maglumatlary bilkaslaýyn iýberende ýüze çykandygy aýdyňdyr diýip Babiš belledi. Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin 2 iýulda telewiziýada halka ýüzlenip, konstitusiýa üýtgetmeleriniň giň toplumyny tasdiklan milli baglanşyksız plebisitiň netijelerine jogap berdi. Bu üýtgetmeler beýlekler bilen bir hatarda Putiniň 2036-njy ýyla çenli häkimetde galmagyna mümkinçilik döredýär. Я неоднократно говорил о необходимости принятия поправок в основной закон страны. Men ýurdun konstitusiýasyna üýtgetmeler girizmegiň zerurlygy barada köp çykyş edipdim. Olar syýasy ulgamymyzy berkitmek, sosial kepillikleri üçin etmek, öz ýarlygymyzy, territorial bitewligimiz, nesilleri birleşdirýän ruhy, taryhy we ahlak gymmatlyklarymyz hakda. Şol bir wagtyň özünde garşy ses berenlere de düşünýärin diýip Putin aýtdy. Belarusda türmän basylan vloger we aktivist Serhey Tikhanovskiň aýaly prezidentlige kandidat Svetlana Tikhanovskayanyň öňünden ýazgy edilen çykyşy 21-nji iýulda Belarusyň döwlet telewiziýasynda ilkinji gedek görkezildi. Мой муж Сергей Тихановский находится в СИЗО, потому что хотел лучшей жизни для белорусов. Adamym Serhey Tikhanovski tutsaxanada saklanýar. Sebäbi ol Belaruslar üçin has gowy durmuş isleýärdi. Çağalarym her gün kakasynyň haçan dolanyp geljekdigini soraýarlar. Men bu ýurtda adalaty dikeltmek üçin prezident bolmak isleýärin diýip Tikhanovskaya aýtdy. 9 awgustda Minskde Belarusyň prezident saýlawlarynda ses berişlik gutorandan soň şaýatlar tarapyndan ýazgy edilen protestler, tolunşyklar we çaknyşyklar. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel 2 sentýabrda Berlinde medpuata beren beýanatynda Germaniýada gysgaly bejerge alan Rus opozisiýa lideri we korrupsiýaga garşy aktivist Aleksey Navalny üçin geçirilen synaklaryň netijeleri barada maglumat berdi. Aleksey Navalny wurde Opfer eines Angriffs mit einem chemischen Aleksey Navalny Novichok toporunyň himiki terişdeti bilen edilen hüjümüň pidasy boldy. Men muny Germaniýanyň ähli federal hökümetiniň adyndan mümkin boldugyça berk ýazgarýaryn diýip Merkel belledi. Belarus opozisiýasynyň prezidentlige dalaşýary Svetlana Tikhanovskaya 4 sentýabrda Litvanyň Vilnius şäherinden Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň näresmi virtual ýygnynda çykyş etdi. A nation cannot and should not be a hostage to one man's thirst for power.
Bir millet bir adamın häkimiyete teşneligi üçin zamun alınıp bilinmedi ve alınmalı däldir. Bu şeýle bolmady. Belaruslar oýandylar. Ýa-da gaýdyp bolmajak nokat geçdi. Bu ýagdaý polisiýa zalymlygyna we Belarusyň kanunlarynyň hemde halkara kadalarynyň açaçan äsgermezlik edilýändigine garamazdan häzirki wagtda Belarusda yüzlerçe min adamyň gündelik demonstrasiýalar bilen ýüze çykýar diýip Tikhanovskaya aýtdy. 2020-nji ýylyň halkara wakalaryna gysgaça synymyzy dinleýärsiňiz. 3-nji oktýabrda Yerewanda Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan telewiziýada halka ýüzlenip Dağlyk Qarabağ konflikt zonasynda gan döküşikli söwüşler barada çykyş etdi. Saminor sardarapate yevmezni jurakançury partavore inka ilen nabirel. Bu täze Sardarapat biziň hemmämiz soňky ýeňiş diýip atlandyrýan ýeketek missiýamyzy özümizi bagyşlamaga taýin bolmalydyryz. Her birimiz şol ýeňişiň başynda durmaga taýin bolmalydyr. Biz ýeňeriz, biz hökman ýeňeriz. Ýeňişiň biziň tarapymyzda boljakdygyna ynanýaryn diýip Pashinyan aýtdy. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew hem 9-njy oktýabrda Bakudan CNN telekanalyna beren interwýusynda Dağlyk Qarabağ konflikt zonasyndaky gan döküşikli söwüşler barada çykyş etdi. Our main objective is to liberate those territories and to allow Azerbaijani refugees. Biziň esasy maksadymyz şol ýerleri azad etmekden we Azerbaýjan bosgunlaryna we içerki göçlüge sezebar edilen adamlara ýygyna gaýdyp barmaga mümkinçilik döretmekden ibaret. Dağlyk Qarabağ barada aýdanmyzda biziň pikirimizçe söwüşden soň basyp alyjy güýçler ýyda çekilenden soň Dağlyk Qarabağdaky ermeniler we Azerbaýjanlylar bilelikde ýaşarlar diýip Aliýew aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti saýlanan Joe Biden 7-nji noýabrda Delaware ştatynyň Wilmington şäherinde özüni goldaýanlara ýüzlenip ýeňiş çykyşyny etdi. The people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory. Bu ýurduň halky gürledi. Olar bize açaçan ýeňişi, ynandyrjy ýeňişi, biz ýagny halk üçin ýeňişi getirdiler. Biz ýurduň taryhynda prezidentlige bilet almak üçin berilen iň köp ses bilen, ýagny 74 million ses bilen ýeňiş gazandyk diýip Biden aýtdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 22-nji noýabrda efire berilen Rossiýa bir teleýaýlymyna beren interwýusynda Dağlyk Qarabağ konflikt zonasynda 6 hepde dowam eden söwüşiň tamamlanmagyna getiren şertnama barada çykyş etdi. Именно в этот день. Прямо скажем, Армения подошла к такой черте, когда нужно было принимать решение. Но надо... Yaraşyk şertnamasynyň teksti edil şol gün kesitlendi. Men size gün aýdýaryn. Ermenistan karar berilmeli bir ara çäge ýetdi. Şeýle ýagdaýlarda her kime öz haky berilmeli. Galy bersede her söz, her nokat üçin, her iki säginme üçin diýen ýaly iki tarapdan hem söwüş boldy diýip Putin aýtdy. İran'ın Irin döwlet telewiziýasynyň täzelikleri alyp barjysy Soudabeh Hosnidoh 27-nji noýabrda Tehranda İran'ın ýokary derejeli ýadro alymy Mohsen Fahrizadeh'nin öldürilmegi barada habar berdi. وزارت دفاع در اطلاعیه اعلام کرد بعد از ظهر امروز عناصر تروریست مسلح به خود İran'ın Goranmak Ministerligi şuun öýlen yaragly terrorist hüjümçüleriň Goranmak innovasiýalary we gözlew guramasynyň başlygy Jenap Mohsen Fahrizadeh'nin awtologyna hüjüm edendigini habar berdi. Onuň jan penalary bilen terroristleriň arasynda bolan atışykda Jenap Fahrizadeh agyr yaralanyp keselhana ekidildi. Goranmak Ministerliginiň beýanatynda gynansak da lukmançylyk toparynyň onu halas etmek uğrundaky tagallalarynyň şowsuz bolandygy aýdylýar diýip Hosnidoh aýtdy. Hormatly dinleyijilerimiz, şunuň bilen 2020-nji ýylyň halkara wakalaryna sesler esasynda taýýarlan gysgaça synymyzy geçirip gutarýarys. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin sag bolun. Täze 2021-nji ýylyňyz gutly bolsun. 2021-nji ýylda saglyk we ruwaçlyk ýaranyňyz bolsun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.